Lewap vilayatynyň häkimetleri edara kärhanalarda işleýän işgärleri griwa garşy waksina urdurmagy we onuň bahasyny tölemäge mejbur edýärler. Şeýle-de vilayatyň häkimetleri ilata koronawirusa garşy vaksinanyň nowatdaky dozasyny 2022-nji ýylyň ilkinji günlerinden urup başlamaga taýýarlanýar. Bu çäreler dünýäde koronawirusyň täze omikron görnüşiniň giňden ýaýraýan we ýurtda karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilýän mahalyna gabat gelýär. Adatlyk radiosynyň Lewapda habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler Türkmenabad şäheriniň tas ähli hassahanalarynda we edara kärhanalarynda, şol sanda Gökguşak kärhanasynda işgärlere griwa garşy sanjym edilýär. Griwa garşy Ultrix Rus vaksinasy hökmany bolup, bu mejburi sanjym üçin büdjet işgärlerinden her edarada aýry-aýry töleg tölemek talap edilýär. Meselem saglyk işgärleri bu vaksina üçin 21 manat tölemeli edilen bolsa, Gökguşak kärhanasynyň işgärlerinden 25 manat ýygnalýar. Tas ähli edaralarda bu vaksinany edip başladylar. Ýöne işgärlerden ilki pul ýygnaýarlar, soňra da sanjym edýärler. Puly diňe nagtalýarlar, bank karty bilen töläp bolmaýar diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Türkmenabadly büdjet işgäri 7 dekabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şu günler vilayatyň häkimetleri ilata koronawirusa garşy vaksinanyň nowatdaky dozasyny 2022-nji ýylyň ilkinji günlerinden urup başlamaga hem taýýarlyk görýär. Bu babatda Türkmenabadyň saglyk öýlerindäki maşgala lukmanlary häzirden hasabat taýýarlaýarlar. Koronawirusa garşy vaksina öňkü tertip boýunça ediler. Meselem 2021-nji ýylyň fevralynda medisina işgärlerine sanjym edilen bolsa, şol tertip boýunça ilki bilen, ýagny öňümüzdäki ýylyň ýanwarynda medisina işgärlerine vaksina urulup başlanar diýip anonim şertde söhbetdeş bolan Türkmenabadly maşgala lukmany aýtdy. Ol koronawirusa garşy vaksinanyň nowatdaky dozasynyň tölegli boljakdygy ýa-da bolmajakdygy barada häzirlikçe anyk maglumatyň ýokdugyny hem sözüne goşdy. Adatlyk sebitdäki vaksinasiýa çäreleri barada Lewap vilayat saglyk müdirliginden we döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugyndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu çäreler sebitde karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilýän we dünýäde COVID-19-nyň täze omikron görnüşiniň giňden ýaýraýan mahalyna gabat gelýär. Lewapda habarçymyz noýabryň ortalarynda bölekleýin açylan bazarlaryň, dukanlaryň we awtoýolgalaryň gapylaryna 3-5 dekabr aralygynda gaýtadan möhür basylandygyny habar berdi. Şeýle-de vilayatda mescitleriň ilata açylmagy goýup bolsun edildi. Farap etrafynda köçelerehlorlu suw sepmek işleri güýçlendirildi. 6 dekabrda Mary vilayatynda hem bazarlaryň we dukanlaryň aglabasy ýapyklygyna galýar. 1 dekabrda Adatlygyň ýagdaýdan habarly çeşmesi Türkmen häkimetleriniň koronawirusyň omikron görnüşiniň ýurtda wirusyň nowatdaky tolkunyny döretmeginden alada edýändigini habar berdi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde COVID-19-nyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlap gelýärler. Ýöne Adatlygyň habarçylary saglyk işgärleriniň ençemesine salgylanyp, ýurtda adamlaryň koronawirus bilen keselýändigi we ondan ölýändigi barada geçen ýylyň bahar paslyndan bäri habar berip gelýärler. Bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistana iş saparyny tamamlanan missiýasy 29-njy noýabrda beýanat ýaýradyp, Türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19-nyň bardygyny ýüze çykarmak boýunça tagallalary güýçlendirmäge çagyrdy. Koronawirusyň omikron görnüşi ilkinji gerek geçen ay Günorta Afrikada ýüze çykaryldy we adyndan 20-den köpräk ýurda ýaýrady. Saglyk hünärmenleri omikronyň ören ýokançlygyny aýdýarlar. Ýöne olar bu wirusyň adamlary hassa etjegini ýa-da onuň sanjymlardan has ökde çykjagyny anyk aýdyp bilmeýärler.